Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum tazarruan we hufýa. Hudaý Teala bize doga etmäň gowy mustajap bolmasynyň ýoluny öwredýär. Doga edeňizde aňrybaş peselläň, özüňizi kiçeltdäň, hiç zatça özüňizi bilmän, beter kiçelip Allaň dergahyna geliň diýdi. Tazarruan, zary, zary we tazarru, aglap, aglabilmeseň-de aglanşyk bolup däni, heý bir kiçelip, hem endamyň bilen, eliň bilen, ýüz-gözüň bilen, kalbyň bilen, hemme halat bilen tazarru edip Allaň dergahyna ýykylmaly doga, doga edemizde. Eý musulman doganlar! Hazreti Mawlana ikilenji defteriniň 263-nji safhasynda bir owadan hekaýa getirýär, şoňa degişikli. Bir wagt bir kör gedaý barmyş. Iki gözi nabina görmeýän bir kör özi gedaýçylyk edip, dilegçilik edip ýörenmiş. Ol milletiň arasynda gedaýy edip-de, el serende näme diýýänmiş? Bud kuri ku hemi goft al aman, men do kuri darem ey ehle zaman. Wakan bir muhtaç adammyş, wagan bir hak dilegçilerdenmiş. Om ýöne dilegçilik edende näme diýip dilegçilik etýänmiş? Eý adamlar, iki körlügi bara rehm ediň diýýänmiş. Iki körlügi bara, körlük üstüne körlük ba adama rehm ediň diýýänmiş. Adamlar heýran galyşypdyrlar. Döwregini alypdyrlar. We iki körlük diýýäniň näme diýipdir, iki nabinaýy diýýäniň näme diýipdir. O birisine görüp otyrys diýipdir, ähä gözüň kör, iki gözüň ýok diýipdir. Ýöne iki körlük diýýäniň o birisi näme diýipdirler. O näme diýipdir? Goft zeşt awazem o nahoş neva, zeşt awazy ýukuri şut dota. Eý adamlar diýipdir. Meň iki körlügim bar diýýänim, bir-ä gözüm kör diýipdir, gözüm hiç zat görenak, bir-de bir ýokumly sesim, awazym ýok diýipdir. Bir ýogyn, bir ýokumsyz sesim bar diýipdir. Bir tutuk sesim bar diýipdir. Bu-da bir körlük hesap etýän diýipdir. Zeştiye awaz kem zeşt zeşt awazam be her ja ke rewet maýeýe haşm o gam o kin mişewet Meň diýipdir tutuk ýokumsyz sesim diýipdir her kimiň gulagyna barsa gaçmaga durýa diýipdir ýüregi awymadan bäri gaçýa menden diýipdir Ohm şu derekli aýdýan iki körlügim bar diýip diýipdir. Ýöne dilegçilik etsem, kör diýsem, aý kömek diýsem, gaçýa menden diýip millet diýipdir. Şu iki körlügim badygyn size aýdýan, maňa kömek ediň diýipdir. Milletiň hemmejigi ýüregi awypdyr muň aýdanyna. Wah, derwiş pahyr, wah, dilegçi pahyr diýip däni bar-ýoklaryny bermäne durupdyrlar diýýär. Hä, gürrüň näme? Şu niçe gedaýy etmeli bolaňda, şu niçe däni bir zat dilegçilik etmeli bolaňda, özüň niçe hor köketseň gowy yjabat bolýar dämi? Özüň niçe zeýif köketseň, özüň niçe däni etek köketseň, seň dogaň gowrak kabul bolýar dämi? Biz hemmämiz Hudaý Tagalaň dergahynyň gedasy. Baý, garyp, salym, sag, meriz hemmämiz parh etmeýäs. Hemmämiz Hak Taalaň dergahynyň gedasy. Her niçe peselip dergah barsaň, dogaň kärräk kabul bolýar, ijabat kärräk gelýär saňa musulman doganlar. Hatda Mowzugy hajyň bähsinde-de geçendir. Mekke-Medinä yhrama giren adamlar Hudaý Taala hemmämize nesip etsin inşallah. Hiç wagtda şampu sabyn bilen suwa düşmeli däl. Hiç wagtda sakgal saçyny daramaly däl. Hiç wagtda kirini aýyraýyn niýet bilen näme suwa düşmeli däl. Hiç moga dyrnaklaryny kesmek, saçyny sakgalyndan, saçyndan, murtundan. Endamyndan hapa gyllaryny aýyrmak hiç mogy dogry däl. Bir kirli, bir bulaşykly bolup gezmeli. Hikmet näme? Meger en-nezafat şatrul iman näme? Näme diýip mowsumy hajda, näme diýip ihramly mogaň kirli gezmeli? El-hajju eş-şaýsu et-tefilu bolmaly. Näme diýip hajy adam kirli, žulidem saçly bolmaly? Şon ulamalar aýdýar, Haja barýan adam hemmejigi Allah Tagalaň gapysyna gedaýy etmäne barýarlar. Allah Tagalaň rahmatyny, magfyratyny, fezlu bahşyşasyndan dilegçilik etmäne barýarlar. Dilegçilige, dilegçilik etýän adama gelişikli niçe kirli bolup barmaly, tozan siňen, niçe bir peselip barmaly, tä ijabet gowrak bolsun diýýär. Biz bir harama, bir ihrama repti ýok. Her halatda-da sen kiçelip barsaň Hudaý Tagalaň öňüne dogaň kabul bolmaklygyna kän sebäp bolup bilýär musulman doganlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.